Rasulihil Kerim we ala alihi we ashabihi ecmain. Emma ba'du, hormatly musulman doganlar we bilhusus uzakdan gelen eziz myhmanlar, Ustady muhterem Edebiýat asmanyň patrak ýyldyzy bolan Magtymguly işan olaryň ýadygärligine guralan bul binanyň iftitahyna uzakdan-ýakyndan ýadap gelenleňiz üçin hemmeleňize tüýs ýürekden tamam Marçagyň ulamalarynyň tarapyndan we hemme kowumlar tarapdan hoş geldiň aýdon. Hemmeleňiz hoş gelipsiňiz we sapa getiripsiňiz. Wakyanam ýürekler joşup dur. Ol ussatlar, ol pirler, ol alymlar we olaryň edebiýatlary we dürdäne sözleri aýdylyp we tarypy-towsifi edilip gutarara pursat, wagt ýok. Bu günüň güni juma bolup we howamyzam gyzgyn bolanlygy üçin köp ussatlar we deň-duşlaryň gürrüňleri bilen wagtymyz uzady we gürrüň aýdara kän wagt galmady. Ýene-de bolsa, Allama saýybyň bu gün bu taýda ýadygärligi üçin guralyp durşumyza bir däne wakany size aýtmakçyn. Gerçi meniň ylmyma we ýaşyma binaen mynasyp hem-de ussatlaryň huzurynda Men bir zady beýan etsem, ýene hem şul pursady we şul ardyşy kaýyl bolup wagt beripdirler. Bularyň huzurlaryndan ötünç diläp, sizleriň huzurlaryňyza bir zady beýan etmekçin. Ol hem şi ylmyň arzyşy we takwaçylyk we perhizkärligiň getir duran mertebesi. 300 ýyl dünýä inende bolan Hezreti Magtymguly Pyragynyň bu gün bir göşe Döwlet Islamynyň bir göşesinde bir künjeginde Marçak ilinde türkmen arasynda ady ýaňlanyp dur. Şunuň özi şu zady bildiro ki bu 300 ýyl bolan Rasuly Mübarek Muhammady Mustafa sallallahu aleýhi we älihi we sellemiň tewellüdine on 314 ýyl bolan heniz hem olaryň ýaşaýşy we olaryň näporum ýörişi hatda iýeninde-içeninde, ýatanynda-turanynda näporum gezipdir, bizler ony defterden-deftere geçirip, Kiseden-kisede ýygnap saklap ýör. Munuň hemmesi şu zady bildirýär jemagatlar, bir ylmyň özi, bir takwaçylygyň özi hiç haçan ynsanyň adyny we ýadyny ýitirdiren däldir. Şonuň üçin bir wagtda bir obanyň we ýa bir myntykanyň bir başlyklaryndan biri tebiplere we alymlara we tamam bir tejribekär bilermenlere habar iberdi diýor. Aýtdy diýor ki bir dawaýy, bir däri-derman we ýa duaýy tapsynlar ki men şu dünýede ölmän gezerim ýanak diýdi diýor. Aýa şunuň dermany ýa duasy ýa bir çäresi tebabatdan we ýa kitapdan Kurandan bir çäresi şunuň bamyka ki men ölmesem diýdi diýo. Muny eşden alym, muny eşden moýsefid jawan hemmesi haýran galyp we munuň aklyna geň galdy diýo. Bu nähili akylsyz ekeni ki dünýede ölmedik ölmän galan bamy we galjak bamy diýdi diýo. Şonda gürrüň göşeden-göşä ýaýrap bir alymyň gulagyna degdi diýo. Ol alym aýtdy diýo ki, şonuň şol dermanyny men biloryn diýdi diýo. Soradylar ki, näme diýip, habar geldi. Ondan mana şunuň ýanak biri şonuň dermanyny men bilorn diýip habar iberipdir diýip. Ony diledip getirip sorasalar, ylym okasyn şol başlyk diýdi diýo. Ylym okasyn, alym bolsun, talyby ylym bolsun, Ana, şol ylmy bilen ol diri galar dünýede diýdi diýo. Diri galmak, tö-ä iki el, iki aýagyň, göwre-u kelläniň şu dünýede durmaklygy däldir jemagatlar, kowumlar. Diri galmak, adyň, ýadyň we seniň ýagşy gürreňleriň şu dünýede diri galmaklygydyr. Gerçi gürrüň köp, bellän zadymyzam kän, aýtjak zadymyzam kän. Ustady muhterem Allama Magtymguly Pyragy şonuň üçin bir şygyr aýdypdyrlar, şol şygry bilen bu günki gürrüňi inşallah bir dua ederis, şoň bilen tamama ýetireris. Ýigit hoşa at ýaragdyr. Işlere jür'et gerekdir. Pis oguldan ýagşyrakdyr, Paragy ýagşy at galsyn diýipdir. Magtymguly Paragy rahmetullahi aleýhi hem aýny aýdan gürrüňimizi özleriniň Sarybäbek we Ibrahim adynda iki sany öwlatlary bar eken, ýedi-sekiz ýaşlarynda dünýeden geçip, olardan öwlat galmandyr. Ýöne hemmämiz ýaňky ýaşuly babanyň atam diýip adyny tutuşýanak oňa öwlat bolup we adyny ýatlap dur. Bir atadan öwlat galsa ol atany öli diýmäň diýo türkmen aga. Şonuň üçin tamam millet ony özüni özlerini şoňa öwlat saýyp durlar. Allah tebarek we taala belkim şul bahanalar bilen üýşüp we şunuň ýanak mejlisler we üýşmeleňler gurup tamam milletimiziň agzybir oturmaklygyny bizlere hemişe daýymy etsin. Inşallah ussatlardan biri dua etseler bizlerem şu taýda amin diýip we mejlisimizi hatyma ýetirer. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. اللهم وفقنا ووفق جميع المسلمين لما تحب وترضى من القول والعمل والنية والعقيدة اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا أسيرا إلا أخلصته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.